Täze ýyldan öňkü dartgynlylyk Türkmenistanda dowam edýär. Käbir tebitlerde çağılar üçin täze ýyl oturuşlyklary düýpden ýatyrylan bolsa, beýleklerde ýene ruhsat berilipdir. Marda bolsa häkimetler çağılar üçin bayramçylygy gadagan etselerde çäreleri çäkli görnüşde geçirmäge ýol berdiler. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary soňky ýagdaýlar barada maglumat berýärler. Marda hem goňşy Libap vilayetinde bolşýaly mekteplerde we çağılar baglarynda arçaly dawaralar we enatalaryň gatnaşmagyndaky çay içmek oturuşyklary gadagan edildi. Şeýlede bolsa bu ýerde çağılar üçin belli bir egilişikler edilipdir. Käbir çağılar baglarynda has uly ýaşly toporlara täze ýyl bayramçylygynda çykyş etmäge ruhsat berilipdir. Häkimetleriň ruhsaty bilen çağılara arçanyň ýanynda durup goşgy okamaga we sowgat almaga ruhsat berilýär. Emma soň bezegli arça gaşlary destine aýrylýar. Bu arada 26 dekabrda Mardaky habarçy gurrun berdi. Beýleki şäherlerde bolşýaly Marda hem okuw jaýlarynda we çağılar baglarynda täze ýyl arçalaryny bezemek gadagan edildi. Dekabryň başynda dikilen täze ýyl arçalary we bezegler aýyň ortalarynda ähli ýerde ýok edilenden soň bu şäherde hem diňe asanly arça galypdyr. Şol sanda merkezi konsert zaly bolan Ak öýün gapdalynda. Şäherde diňe merkezi köçeler bayramçylyk ışıklary bilen bezegli dur. Beýleki ýerlerde täze ýyla taýýarlyk göze ilmeýär. Şäher ýaşaýjylary häzir bayramçylyk atmosferasyny duýmaýandyklaryny aýdyp, geçen ýyl bilen deňişdirýärler. Geçen ýyl her dukanyň öňünde bezelen arça agagyny görüp bolýardy. Bu ýyl bolsa büdjet işgärlerinden bezek üçin ýygnalan pullaryň nirä gidendigi belli däl. Şäher asla bezelen ok. Hatda Aýyn goloýundaky arça agagynyň ýanyna 20-nji dekabrdan başlap hiç kim baryp bilmez. Sebäbi ol ýerde diňe telewizor üçin syomka ediler. Bu ýagdaý 31-nji dekabrda hem gaýtalanlar. Adamlar tutuş ýylyň dowamyndaky ýeke täk kadyly bayramçylygyndan mahrum edildi. Dip Marynyň ýaşaýjysy adyny eferde agdamazlyk şerti bilen gurrun berdi. Türkmenistanda uzalky ýyllardan bäri dowam edýän däwe görä bayramçylyk bezekleri üçin ilatdan pul ýygnalýar. Bu şu ýyl hem edilşeýli boldy. Arça gaşlarynyň we bayramçylyk bezekleriniň köpçülikligiň ýok edilmegine garamazdan ilatdan pul toplandy. Ýa-ni ýakynda Marynyň döwlet kärhanalarynyň işgärleri öz zähmet haklaryndan täze ýyl bezekleri üçin pul tutulandygyny aýlyk gelen soň bilip galdylar. Türkmenistanda täze ýyl üçin bezegli arçalaryň şu ýylky gadagançylygynyň sebäpleri barada resmi düşündiriş bolmady. Çağılar üçin täze ýyl oturuşyklaryň gadaganlygy Libap vilayetinde hem saklanýar. Emma paýtagtda çağılara bayramçylygy bellemek üçin mümkinçilik berilenemeýär. Türkmenistanyň Kronikasy garaşsyz neşriniň maglumatyna görä bir hepden Aşgabatdaky çağılar baglarynda we mekteplerinde enatalara bayramçylyk çäreleriniň ýatyrylanlygy aýdylan hem bolsa 22-nji dekabrda Aşgabatdaky mekteplere we çağılar baglaryna şol çäreleri guramak we geçirmek barada gyssagly buyruk berilipdir. Bu çäreler 25-nji we 28-nji dekabr aralygynda geçiriler diýip neşir ýazýar. Maglumatda geçen dinç günlerinde muallimleriň we terbiýeçileriň çağılaryň enatalaryna jaň edip hatda sowgatlary da özleriniň taýýarlajakdygyny aýdypdyr. Mektepleriň we çağılar baglarynyň toý zallaryna gyssagly emeli täze ýyl arçalary oturduldy diýip neşir ýazýar. Bu aralykda ýurtda ýangyn howpsuzlygyny berja etmek we ilata jogapkärçilik barada habar bermek üçin görülip eşidilmedik çäreler geçirilýär. Paýtagtda ýazmaça duýduruşlar ýaşaýjylaryň öýlerine eltilip, gol çektirilip gowşurulýar, SMS arkaly hem habarlar berilýär. Türkmenawatda bolsa täze ýyl bayramçylygynyň golaýlamagy bilen yerli polisiýa we yangyn söndürüjüler ýokary huşgärlik derejesine getirildi. Kafeleriň, barlaryň, restoranlaryň we alkogol satýan dükanlaryň eýlerini bayramçylyk günleri 21:00-da ýapylmalydygy duýduruldy. Bu aralykda Libabyň yangyn howpsuzlygynyň işgärleri öýme-öý aýlanyp ýaşaýjylara howpsuzlyk düzgünlerini berja etmek barada ýazmaça duýduruş paýladylar. Şol birakdyň özünde de şu ýyl täze ýyl arçalaryna garşy alınıp baralan kampaniýa Türkmen häkimetleriniň ýurdun esasy arça agagynyň beýikligi boýunça geçen ýylky öz rekordundan geçmek niýetine pätkil bermedi. Türkmen medeniýetiniň Aşgabat häkimligine salgylanyp habar bermegine görä şu ýyl Älim medeni we gömünji merkeziniň meýdançasyndaky täze ýyl agajy 44 metr beýiklikde bolar. Geçen ýyl Türkmen paýtagtyndaky baş arçanyň beýikligi 43 metrdi.